Geliň men sizi Sevinç Momidowanyň konserdine äkideýin. Ýagny vlog. Ynha Aýlar bilen öýden şeýdip bezenip beslenip türkmen köýneklerimizi hä koftalarymyzy geýip çykdyk. Ynha Özbek Asgar diýen hem alyp baryjy hem diktor gaty alyp gowy alyp barýan ekeni. Soň bu bara bizi öwdi öwdi türkmenler diýip bizden başgada türkmen ýok Aýlar ikimizden başga ynha görüň. Akşamyz! Ýaşasyn Türkmenistan! Ýaşasyn Türkmenistan Gahryman Serdara şöhrat diýip, soň ynha Gunça aýdymynam goýberdi. Soň bizi köp garaşdyran Sevinç hanymam ýagny Sevinç Muminowada geldi. Sevinç. Sevinç geldem we hemme telefona ýapyşdy, kamera almak bilen başagaý ýagny menem. Garaz şeýdip konsert başlady, mundan buýan gürrüňem berip oturjak däl, Aýlara tans oýnaly diýsem oýnamady menem gahar edip bir özüm hezil edip oýnadym, ynha görüň. Iň gowy görýän aýdymym Ne boldy ýarymda-da hezil edip oýnadym negatiw gerek däldir ýöne men konserde hezil edip tans etmäne geldim. Yaşamayman sensiz diýgen ediň-ä, Galdyrmagyn ýalňyz diýgen ediň-ä. Yaşamayman sensiz diýgen ediň-ä, Galdyrmagyn ýalňyz diýgen ediň-ä. Bu diktor aýdymçam Gahryman Arkadagymyza şöhrat diýip ahyry Aýlaram menem tansa çykardy. Iň soňra küşem depdik. Gahryman Arkadagly Serdarymyza şöhrat! Ýaşasyn Türkmenistan! Garaz şeýdip konserdimiz gutardy. Küşt depdik, eýtdik, beýtdik konsert gowy geçdi.